Salam mehriban doğanlar, dostlar. Menin kanalıma geleniniz için size minnettarlık bildirýän. Biz Allah'tan sizin kim meňze can sağlyk dile getýän. Bu men size Türkmenin milli nahary bolan burçulca unuş pişirişimi gösterjek. Hamir için bir yumurtka, yarım çay çemçeti ýaly dud, 2-3 nahar çemçeti ýaly suw goýýar. Allıqça un goýýar, hemde yoğurup başlaýar. Gaty özülje, gatyjy hamir bolmaly. Men öz maşgalamy görä birje ýumurta kullandym, sizem öz maşgalaňyza görä azaldyp köpeldip bilersiňiz. Bu nahary biziň halkymyz derman nahar hökmünde hem ulanýarlar. Demal şu ýollarynyň sowuklama kesellerine, demir kesellerine näsaga burçulja unuş pişirip berýärler. Agyr näsagy ayaga galdyrmakda bu naharyň peýdasy uludyr. Ne hamirim yorup boldum, ne hamirim diňjin alýança naharym atarjak. Unuş için gerekli zatlar: awnak dogrulan et. Şu görnüşde awnak dogradym. Tavuğun etinden hem etip bilersiniz. Noyva. Noyvany bir 5 minut ýaly qaynattım. Qaynadyp suwuny döktüm. Sebäbi naharyň gün özüne atanda nahara garatýar. Eger noyvan ýerine mäş bolsa ulan bolýar. Gatyk ýa-da diýen çaly awnak dogrulan soğan hemde sarımsak. Soğanı sarımsağı katı awnak dograyan naharyň içine bişip bitip gitse o bolýar. Buna bakır yağı, isteseňiz mal ýağı ýa-da meske ýagam ulanyp bilersiňiz. Sarımsak yarım çay çemçeti ýaly narsyz. Bulary men nahar bişeniden soňuna atjak. Inde naharyň aralygyna gyzyl burç atjak. Gyzyl burçam öz isleňize görä eger halaýan masalan 2-3-sini atyp bilersiňiz. Yağım koyuyor. Etini atıp kavuruyor. Ne soğanlı, sarımsağlı, etli, kavurmalı. Tekrarcık yandan attı. Kavurmalı. Bir litr su koydum. Anka içine öz maşgalaryna görä 3 adam taýýarlaýar. Aşağım güçlendirýär, gaynamaga goýýar. Şimdi nahar kaynadı. Aşağını yumuşatıyor. Şimdi etinin tağını çıkyansa bırak pişiriyat. Bu nahary bizim Türkmen denanlarymyz pomidor, kartoşka, käşir,
gök bir çoşugan bişirýärler. Olam gaty lezzetli, gaty tagamly bolýar. Ýöne biziň Balkan tepsilerimizde bu nahar köplenç şu görnüşde pişirilýär. Meniň öz çağlarym da şu görnüşde pişirende gowurýarlar. Hemde bir düýä çağalmy goşýar. Ne hamiri yuqara atıp yaydım, inni üstüne köprek un tepip dolamaly. Nufa unusu kesip başlaýar. Unusu gatty iňçe kesmeli. Näçe iňçe kesdiginçe nahar şonça da taamly bolýar. Ne mehribanlar, unusun kesýän çam nahar gaýnady. Inni noýbasyny atýar, hemde burçyny atýar. Noýbasy 2-3 minut ýaly gaýnamaly, ýöne dol pişmelýär. Sebäbi unus bilen gaýnajak. Men suwun az gördüm, şoň üçin 250 gram ýaly gaýnan suw goýjak. Minut pişirýär. Inni unusyny atýar. Unusyny bir elmedi bilen atmaly, bir elmedi bilen hem garyp durmaly. Ýelmeşmeli.
Men ustaydı nahara kän tağam çıkmaka gyzyl gurçyny aljakdy bäbi bir hit tutýanlar bardyr, çağalar bardyr, garalar bardyr, bursly iýmäni halamaýanlar bardyr. Soň naharyň gapdalyny öz tabaklaryny burçdan bölüp alyp iýbermeli. Ni unaşy 5 minut gaýnatdyk. Katıgan goşýar. Katıgyny bir elimiz bilen garyp, bir elimiz bilen goşýar. Ýoksa kesilmegi mümkin. Aşağıny söndürýär. Narpygyny hem-de sarımsagyny atýar. Karıştırıp 3 minut 5 minut ýaly nahardy ýynjynalýança goýýar. Ne mehriban doganlar, ugunaş naharymy taýýar boldy, nahar gaty tagamly boldy. Gatygyň ýerine duýan çalyny goşsaň, onuň lezzeti başgaça bolýar. Ýöne gatygan çalym turşy bolmaly nädir? Turşy bolsa naharym turşy bolar. Bu nahar gaty ýeňil nahar hataplanýar. Ata-babalarymyzdan şeýle bir nakyl bar, ugunaş dowla wagtynçaň ýarym ýatyp durýançaň tiňertip. Şimdi baştan aýtşym ýaly bu nahar derman nahar hataplanýar. Bu güllerde senin hemmäňde şu nahary ýygydan pişirip ýemek maslahat berýärin. Indi beýik Allahdan bu agyr gülleriň bütün adamlaryň başyndan tagaman saltyrak geçmegini dilek edýärin. Ýagşy güllerde saglykda görüşýän çak hoş tagy bolun. Beýik Allah sizi gözünden salmasyn.